Eger elin kaldırsan Hudaý Taala näme diýer? Ana Rabbun hayyun kerimun. Ey insanlar, men bir biter utanjaň mehriban Hudaýdyryn. Hudaý Taala aýdan kefişi. Ana Rabbun hayyun kerimun. Men bir utanjaň mehriban Hudaýdyryn. Bir bennem kol göterip Can Allah'ım diýse, şoň elin boş bermäge men utanýanny goýjam. Kerem binu lütfü perverdigar, günah bende kerde est, u şermsar. Ey dost, Hudaýyň lütfüni wer, biz günah edipdir. Hudaý Taala men utanýan bennem doga etip duqadi diýär. Ýoksa biz utanmaly. Kerem binu lütfü perverdigar, günah bende kerde est, u şermsar. Kerem binnidik bebinnidik. Hudaýyň lütfüni wer, Hudaýyň keremini wer, günäni bende edipdir. U şermsar. Hudaý men utanýan diýip elin göterip doga edenni dergaha gelip ýykylsa